Türkmenistan ykbaly nämälim bolmagynda galýan Ömürzek Omarguliýewiň we Kasymberdi Garaýewiň häzirki wagtda ýurtda hasapda duran öýlerinde ýaşaýandyklaryny öňe sürýär. Bu barada BMG'niň Adam Hukuklary boýunça komitetiniň Cenewada geçen 137-nji mejlisinde ma'lum edildi. Türkmen News nesiri 2 martda geçirilen çärede Türkmen wekilleriniň hukuk goraýjylaryň gozan meseleleri boýunça beren jogaplaryny üns çekdi. Türkmen wekilleriniň sözlerine görä, gurrungy gidýän 2 ýigit hamala hiç açan neje naýt, nede administrativ jogapkärçiligine çekilipdir. Seýlede olar Türkmen resmiýetleriniň aýtmagyna görä, häzirki wagt ene atalary bilen ýaşaýarlar. Ýöne günwatar hökümetleri we hukuk goraýjylar Türkmen häkimetleriniň izarlamalarinden soň habarlaşyp bolmaýan Omarguliýewiň we Garaýewiň ykballaryny ençimi ýyllap alady bildirip gelýärler. Şu ýyl 30 ýaşamyly aktivist Omarguliýew 2018-nji ýylyň martynda Türkmen diplomatlar tarapyndan Türkiýeden Aşgabatda aldyw bilen getirilipdi. Omarguliýew özüne Aşgabatdan Türkiýe gitmäge ruhsat berilmeýändig barada azatlygy we beýleki garaşly nesirlere habar berenden soň ýitirim boldy. Şol ýylyň iýunynda azatlyk Omarguliýewiň Owodendepе türmesindegi we 20 ýyl içinde azatlykdan mahrum edilendigi barada maglumat aldy. Türkmenistanyň häkimetleriniň Türkiýedäki türkmen talipleri jemgyýetini döredän aktivisti näme-de günäkärleýändigi belli bolmady. Mundan 1 ýyl soň, ýagny 2019-njy ýylyň sentýabrynda internetde Omarguliýewiň 17 aý bäri gulluk edýändigi aýdylýan süpkeli bir video peýda boldy. Emma sondan bäri görnüşinden gulluk möhleti tamamlanan bolsa da aktivist bilen habarlaşyp bolmaýar. Galy berse-de Türkmen wekilleriniň soňky beýanatlaryna garamazdan 2019-njy ýylyň oktyabr aýynda geýdigini habar berip, azatlykda açyk çykyş eden ýaş türkmen lukmany Kasymberdi Garaýewiň ykbalyndan hem habar tutup bolmaýar. 24 ýaşly ýaş ýigit polisiýa bölümine çağırlandan soň ýitirim bolupdy. Türkmenistanyň Garaýew baradaky jogaby ýurtda bir jinsdaky adamlaryň arasynda jins gatnaşyklary üçin olary jinaýat jogapkärçiligini çekmezlik ugrunda görülýän ýa-da meýleşdirilen çäreleri görkezmek talabynyň bir bölegidir. Seýle bu talapda Türkmenistandan Jinaýat kodeksiniň 135-nji maddasyna laýyklykda göz öňünde tutulan möhletde berilen jazalaryň sany, seýle diskriminasiýanyň öňüne almak we LGBT toporuny degisli adamlara garşy zorluk hadiselerini dogry derňemek we günäkärleri jazalandyrmak üçin edilen ädimler barada maglumat berilmegi soralýar. Bu talapda Kasymberdi Garaýewiň ýagdaýy anyk görkezilýär. Halkary guramalarynyň hasabatlarynda Türkmen hökümeti resmi siýasatda tankydy gözde garaýanlary izarlamakda we ýanamakda, gözegçilikde saklamakda, telefonlaryny barlamakda, seýlede galpdygy aýdylýan aýplamalar etasynda tutulgy höküm etmekde tankitlenýär. Geçen ýylyň martynda ýurtdaky häkimet atadan ogly geçip, Serdar Berdimuhammedow prezident bolanyndan soň ýurtda öz hak hukuklary ugrunda çykyş edip tutulgy höküm edilen bir näçe aktivist, şol sanda Lukman Hursunay Ismutullaýew, aktivistler Dmitri Medvedev we Seryoja Babanyazov dagy azatlyga çykdy. Emma şol bir wagtda türkmen türmelerinde şol sanda ozalky awtoritar prezident Saparmurat Niyazowyň janyny kast etmek tinansygy diýilýäni boýunça hem onlarça adam saklanýar. Olaryň ensemesiniň ykbaly hinizem nämälim bolmagynda galýar. Olar diýir görkeziň halkary kampaniýasynyň maglumatyna görä, häzir Türkmenistanda ýitirim bolanlaryň 162 ýagdaýy hasaba alınıpdyr. BMG'niň Adam Hukuklary boýunça komitetiniň 137-nji mejlisinde Türkmenistanyň Daşary işleri ministriniň ornbasary Wepa Hajyýew hukuk goraýjylaryň gün tertibine getiren bu meselesi barada hem durup geçdi. Diplomat tanawda görkezilen käbir familiýalaryň hatda döwlet idaralarynda hem işleýändigini, käbirleriniň öýünde ýeni käbirleriniň daşary ýurda çykandygyny öňe sürdi. Emma ol anyk haýsy adamlar barada gurrun edilýändigini aýdynlaşdyrmady. Mundan başga mejlisiň dowamında BMG'niň Adam Hukuklary boýunça komitetiniň agzalarynyň biri, ýagny Marokkoly Mahjub El Hayba türkmen tiýasy tutuklary Nurgeldi Halikowy, Murat Düsemowy we Mansur Mingelowy azatlyga göýbermäge çağırdy. Ol 2021-nji ýylda Russiýadan gizlin Türkmenistana getirilen Azat Isakowyň ykbalyny hem aýdynlaşdyrmagy sorady. Hajyýew, Halikowy, Mingelowy we Düsemowy azat etmek meselesine garaljakdygyny aýtdy. Şol bir wagtda Isakowyň häzir Liwapdaky öýünde ýaşaýandygyny öňe sürdi. Dünýäniň iň bir repressiw we ýapyk ýurtlarynyň biri Türkmenistanda
bu maglumaty häzirlikçe tasdikladyp bolmady. BMG'niň Adam Hukuklary boýunça komitetiniň 137-nji mejlisi 27 fevraldan 24 marta çelini geçirilýär. Onuň dowamında türkmen wekilleri ozal aýan edilen soraglara jogap berýärler. Mejlisiň barşynda türkmen wekillerinden çykyşlaryna has tahkiklik girizmek hem sorulandygy bellenilýär. Türkmen ayal gyzlaryna halkara ayallar güni münasibetli prezident sowgady iş yerlerinde we bilim edaralarynda berildi. Köpüsi sowgady gol çekip aldy. Käbir ýerlerde telewizionyada görkezmek üçin dawaralar hem guraldy. Liwap ýylaýatynda pul sowgadynyň gowşurylyşy 2 martda başlandy. Puly bermek boýunça çäre döwlet sektorundaky ähli edaralarda we kärhanalarda şeýle hem bilim edaralarynda hem çağalar baglarynda geçirildi. Büdjetçi denandara, okuwçylara we bakça gatnaýan körpelere 60 manat berildi. Bu barada habar berýän Azatlyk radiosynyň Liwapdaky habarçysyna görä ulular we okuwçylar puly özleri gol çekip aldylar çağalar üçin. Puly olaryň enatalary çağalar baglaryna derur resmi namalary tapşyryp aldylar. Bu aralykda prezidentiň sowgadyny bermek boýunça dawaralar hem geçirildi. Huzusanda Liwap ýylaýatynyň bilim ministrliginiň bölüminde döwlet telewizionyasy üçin surata düşürmek dawarasy guraldy. Azatlyk habarçysy bu dawara bir ýüze goly mugallimyň hem terbiýeçiniň gatnaşanlygyny görüň berdi. Gatnaşanlaryň daşky görnüşine goramaçylar tarapyndan aýratyn üns berilipdir. Dawara zalyna girenleriň keşfine garaldy. Aýallaryň başatgyçlaryna aýratyn üns berildi. Aýallardan kellelerinden öýmelerini çykarmagy talap etdiler. Aýallary başynaky aýlap dakynyn ýaglygyny we onuň içinäki tomolok kagızdan ýasama tümmegi aýyrmak tapşyryldy. Çäre gelen köp mugallim şol kellesinäki ýaglygyň içinäki tomology bütünlüğin aýryp ýaglygy gaýtandan dakynmaly boldular. Dip Liwapdaky habarçymyda aýtdy. Dawarany guraýjylar gatnaşyjylaryň oturdulmagyna we hereketlerine hem üns beripdir. Habarçynyň aýdyşyna görä ýaş we hat gelşikli aýallar öň hatarlarda oturdulypdyr. Guramaçylaryň görkezmelerine görä dawara gatnaşanlar buyruk boýunça ellerini ýüzlerine ýakynlaşdyryp aýdylan wagty el çarpmaly boldular. Telewizionyada görkezmek üçin dawaralar beýleki vilayetlerde hem geçirildi. Tebitleriň birinde telewiziony üçin öňünden video düşürilende gurnalan çäre gatnaşan aýal gyzlar sowgaty maňlaýlaryna degirip minnetdarlyk bildirmeli bolupdyr. Şol buraktyň özünde de olara sowgat hökmünde paýlanan bukçalar boşdy, olarda pul ýokdy. Telewizorda görkezmek üçin bedelmelidi. Sowgady alan soň olar maňlaýlaryna degirilmelidi. Bularyň hemmesiniň manysyzdygyny düşünse-de gatnaşmagy mejbur edilen gatnaşyjylar talaplary ýerine ýetirmeli boldy. Dip çäreleriň bir ýeriniň gatnaşyjysy anonim gürrüň berdi. Türkmen prezidentiniň adyndan aýal gyzlara pul sowgadyny goşurmak boýunça dawaranyň 1-nji we 6-njy mart aralygynda geçiriljekdigi resmi matbuatda habar berilipdi. Mary vilayetinde mektep okuwçylaryna koronawirusa karşı sancym edilip başlandy. Enatalar resmilerin tawşyryklaryna garamazdan sancymdan öň çağalaryň saglyk ýagdaýynyň barlanmaýandygyny aýdyp bu çäre alada bildirýärler. 2005-2011-nji ýyllar aralygynda doglan mektep okuwçylaryna sancym edilmeligi baradaky gürrüňler geçen hepde gozalyp başlandy. Şu hepdäniň başynda bolsa çağalara biowak sancymy urulup başlandy diýip Azatlyk radiosynyň sebitdäki habarçysy 2 martda aýtdy. Geçen hepde şäher we etrap saglyk öýlerine mektep okuwçylaryna sancym urmak barada buyruk gelip gowuşdy. Şondan soňra munyň bilen baglylykda saglyk öýleriniň işgärlerine ýörüýte okuw sapaklary geçirildi. Mundan başga da geçen hepdäniň dowamında mekteplerde enatalar ýygnaklary geçirildi. Şonda muallimler enatalara çağalaryň koronawirusa karşı sancymy hökman kabul etmelidigini duýdurdular. Olar Türkmenistanyň ähli mektep okuwçylaryna biowak sancymynyň urulýandygyny hem aýtdylar. Dip Marly ene anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Öz çäginde koronawirusyň ýekeje hadisasynyň hem hasaby alınmandygyny tutonýerlik bilen tekrarlayan Türkmenistan 2021-nji ýylyň iýununda 18 ýaşdan ýokary ähli raýatlar üçin COVID-19 waksinasyny hökmany diýip elan etdi. Şondan bäri ýurt raýatlary koronawirusa karşı sancymyň 4 dozasyny kabul etdiler. Ýöne bu sancymyň 11 ýaşyny dolduran
mektep okuwçylary üçin de hökmany edilendige barada häzirlikçe ne türkmen häkimetleri, ne de Berk döwlet gözegçiligindäki metbuat serişdeleri, ne de türkmen hökümetine tarapdar neşirler haýsydyr bir maglumat berýär. Ýurdun orta mekteplerinde okuwçylaryň koronawirusa karşı sancymı kabul edip başlandyğı barada Türkmenistanyň Saglygy goraýyş we Derman Senaty ministrliginiň web saýtynda şeýledi onuň COVID-19 barada soňky maglumat bölümünde hem hiç zat aýdylmaýar. Bu aralykda habarçymyz enatalaryň arasynda bu çäre alada bildirip çağalaryna koronavirus sancymyny urdurmak islemeýänleriň bardygyny hem aýdýar. Enatalar munyň sebäpleriniň sancymlara bolan ynamsyzlykdan we saglyk resmiýetleriniň tawşyryklarynyň dolu berja edilmezliginden uğur alýandygyny belleýärler. Saglyk öýleriniň işgärleri bilen geçirilen ýygnaklarda olardan ilki bilen okuwçylaryň saglyk ýagdaýyny we nähili keselçilikleri baştan geçirendiklerini öwrenmek, bu baradaky resmi namalary ýygnamak talap edildi. Ýöne şu günkü çenli saglyk öýüniň lukmanlarynyň ýekece kwartira barandygyny ýa ýaşaýjylara jaň edenligini eşitmedik. Çağlaryň saglyk ýagdaýy hiç hili öwrenilmeýär. Dip marly ene aýtdy. Ilmi barlyklar bütün dünýä saglyk guramasy tarapyndan tasdiklanan sancymlaryň koronawirusa garşy täsirlidigini suwd edýär. 2019-njy ýylyň ahirinde Hytaýda ýüze çykan COVID-19 ýokanjy 2020-nji ýylyň martynda pandemiýa elan edildi. Bütün dünýä saglyk guramasynyň sanlaryna görä 2-nji marta çenli dünýäde 760 miliona goloý koronavirus hadisasy hasaba alyndy. Guramanyň maglumatyna görä hiç bir kategoriýa boýunça maglumat el ýeterligi bolmadyk Demirgazyk Koreýadan başga Türkmenistan öz çäginde koronavirusyň ýekece hadisasynyň hem hasaba alınmandygyny öňe sürýän ýeketäk ýurt bolmagynda galýar. Adatlyk bilen söhbetdeş bolan Türkmenistanlylaryň şol sanda saglyk işgärleriniň oňlaçysy pandemiýanyň başyndan bäri bu virusa müňlerçe adamyň ýolugandygyny, başga da şonçasynyň bu keselçilikden wepat bolandygyny habar beripdiler.